Assalamu alaikum qadarly vatandaşlar. Men Murat Qurbanov, devlet liderlerinden biri. Şu video gepleşimde size bizim ştabımızın şunkı yılının neticesini açacak bolyapsın. Häzir ekstrem ýagdaý boldy Türkmenistana. Ýani açlyk, işsizlik, Covid-19'un ýani virusam hemme ýerlerde gezip ýör. Adamlar helak bolup ýör. Ölen ýetkiler var, maşgalalarda. Şu onun daşynda da ýani bizim prezidentimiz gaçyp gitdi, opuska özüne alyp ýani awaza hökümedem opuska çykardy, gaçyp gitdiler hemmesi. Şu Türkmen halky bizim vatandaşlarymyz Covid-19 diýip bir eklenç virusyň öňünde ýeköýler galdy. Göze görmeýän virus, göze görmeýän düşman. O can alıp gidip otyr. Şul eklenç ýagdaýda da oň üstüne işsizlik, açlyk hemme zatlary gözüňe tutup biz şu gün bizim Türkiýadaky vatandaşlarymyzyň tekliplerini golladyk. Şu bazaryn saat 13'den 10 mäşetçeli Türkmenistanyň konsulstanyň öňünde biz devletin aktivistlerine hemmelere yığınanın diýär. Şo ýerde adamlar bir topar adam gaýry edýärler, öz garyndaşlaryny, dogunlaryny, dostlaryny, ýarlaryny. Olaryň ýürekleri zordan çydýar, öýlerini gaýtjak bolup, şol eklenç ýagdaýda adamlar ölüp gidip otyr. Şol baryp şo ýerde şol adamlar öz ýüregini aýdyp köşeşer ýaly, şu mitingi şolar bilen devlete öňüne durup, şoň ruhsady bolmasa da şu halkymyň ýirak etse, devlete de şoň bilen halkymyzy gollap, bu halk hereketi şu mitingi gurnamany we şo ýerde bolmany hemmeli aktivistlerime da haýyş edýär. Şu mitingdäki bir adama bir ýere çekilse ýa bir zat edilse, biz şonu gorumana taýýar. Şonuň üçin gadarly vatandaşlar, şul eklenç ýagdaýda birleşip, hemmemiz üýüşip, Türkmen konsulsynyň öňüne baraly İstanbul'a, bazaryn 19'na, iýulyň 19'na saat 13'de 15:00 çelli bizim hakyky duýgularymyzy ýaýradaly. Üýşeli. Hemme Türkmen adamlara birik beregimizi göreli, arzularymyzy we gynançlarymyzy aýdaly. Şul häzir eklenç ýagdaýda biz üýşeli. Biz Türkmen halkymyzy, bizi ne koronavirus, ne diktator hiç kim bilmedi. Bizim ata-babalarymyz bir näçe ýeňiş geçip, bir näçe uruş geçip ýeňdiler, bizem ýeňer. Ýöne bolsa da şu agyr ýagdaýda üýüşip jemlenenin, mitingde gatnaşyn. Haýsy partiýa degişleriniň oň tapawdy ýok. Devletini gollayan oň tapawdy ýok. Topar bolup gelin, ýek özüňiz gelin, Türkmen halkyny gollan. Devleti şu mitinge goşulýar, oň organizatoryň biri bolýar. Şoň üçin gelin Türkmen halky, gelin bizim vatandaşlar jemlenenin üýşelin. Bu wagtlarym, bu kynçylygym geçer. Nezip bolsa, diktatorum ýykylar, Türkmenistana hemmemiz barar. Hemme adam düzeler. Mitingde 19'na 13'te konsulatın öňüne gelin. Şo ýerde hemme bizim Türkmen vatandaşlarymyzy gollan. Sağ olun, taýýar.